Sekizlenji jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede şol Haýatul Kulub diýen kitabyň hakynda üçlenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu jelesede şol Haýatul Kulub diýen kitabyň içindäki mesailleri inşallah yzyny men size aýtyp bereýin. Bir şey mesailler bolýar, ummaty yslamda Biziň mezhebimizde dogry, başga mezhepde dogry diýýär. Hop, her kim öz mezhebine gaýym bolsa, olaryň-da Kuran-sünnetden delili bar. Her mezhebiň özüne görä Kuran-sünnetden delili bar ki, özüniň bir çuňňur ugrunda, ugruna girmejek bolýan. Emma nagadar mesailler bolýar ki, şoňa külli ummat bir çukura tüýküripdir. Oňa näme diýilýär? Ejma diýildi. Ejmai mesele diýilýär-de. Otam şol ejmai meselelerden gelip bir adamyň hata gitmekligi külli ähli sünnet wel jemaatyň tertibine hata gitmekligi bolýar. Otam 115-nji aýat Sure-i Nisany baryp okaýaňda Allah teberek we taala şol ejmai meselelerden hata gidip çykmaklygy näme diýipdir? Gomrahi diýipdir. Ve men yuşaqiqir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda ve yettebi gayre sebilil mu'minin nuvellihi ma tevella ve nuslihi cehennem ve sa'at masira. Şu aýadan tajaý ki men tahkyk etdim öz mezhebimde ýüze ýüz şeýle ki dört mezhepde ijmany sabit edipdirler. Ve yettebi gayre sebilil mu'minin haýsy bir adamy ki şu imanly adamlaryň ýolundan başga bir ýola gitse diýýär Hudaý Taala. Imanly adam kim? Şunda ummat murad bolupdyrlar. Külli ummat bir ýerik barýar. Bir adam bar külli ummata ters bir ýerik barýar. Şoň soňy näme boljak? Nuwallihi ma tawalla we nuslihi jehennem. Şol dolan ýerine dolap, Hudaý saklasyn cehenneme oklar diýip Hudaý Taala şony bilýärmi? O zaman şu ecmai meselelerde gelip-de ummata ters durmaklyk şuňa näme? Gomrahi diýilýär. Şuňa ýoldan çykmak diýilýär. Oňa kafir diýilmeýär, müşrik diýilmeýär, hem-de pasyk diýilýär, pajyr diýilýär, gomrah diýilýär şol adama. Şu meseleleriň biri kiştady meň tahkygyma görä şoňa ejma bolugly şeddi rihal diýip bir mesele bar. Şeddi rihal diýen näme? Ýük daňmaklyk. Pygamber Hudaýyň bir mübarek hadysy bar, La teşuddur rihal illa li selaseti mesajid. Ýük daňmaň, meger üç metjide daňyň diýýär. Älem dünýede üç däne metjidiň fazylaty, sogaby başga metjitlerden göňde. Biri Mesjidül Haram, biri Mesjidün Nebi, biri Mesjidül Aksa. Ýagny bir Pygamber Hudaýyň aýdypdyr, bir metjide siz ýük daňyp gitjek bolsaňyz, at ulag bolup, şu gideýli şo metjide baraýly, sogap gazanaýyn diýip, metjit görüp, şo metjitde namaz okyp, Sogap, fazylet gazanmak bolsa, Pygamberimiz aýdypdyr, üç täne metjidiň bir-birinden parhy bar diýipdir. O-da näme? Mesjidül Haram, Mesjidün Nebi, Mesjidül Aksa. Başga metjitden parhy ýok diýip aýtdygy. Olam ştadaşla, we şeddir rihal diýip, 43-nji sefesinde şu Haýatul Kulub diýen kitabynda şu meseläni getiripdir. We gynansak-da şo zamandaki 50 ýyldan aňrak şu kitap paýlanypdyr. Şu günki güni türkmen il arasynda şu Aga Mehdiň men şoň mukallidi, şoňa ynam etýäs biz diýip, şu form älem türk älem jahandaki bulardan bar ki, Türkmen ilarynda her ýerde her ýaşan adamlar bar, şular şu pygambaryň ýaňky hadysynda näme diýerler? Hiç ýerik diýe ýük daňyp gitmek dogry däl diýe. Hamana şo sen gabrystana gitjek-dä. Hamana falan ýerde falan öwlüýäň gabry bar, falan ýerde falan bar. Galsyn nota dege bedgat edip duran bolsa, bizde goşulmaklygymyz dogry däl. Sen şo ataň danyşmaň kaka-da şo gitjek bolsaň, Şo taý wagty men şodan görýän bazar bolupdyr. Her erkek gaçyp dur. Men o tap barmaklygym dogry däl. Emma hokmy şeri falan ýerde bir hudaýlyk adamyň gabry bar diýip, ýene bir zady bar diýip, dört mezhepde şoňa ýük daňyp, musafyrçylyk edip, aýak ulag bilen, maşyn motor bilen gitmekligiň günäsi ýok, irady ýok diýipdir dört mezhepde. Emma bular şä diýse nähili düşünýärler? Dört mezhebiň tersine nähili düşünýärler? Ki küllen töwerege safara gidipdi baran suratynda ýük daňyp gitmeklik dogry däl diýýärler. Oňa ähli sünnet jogap beripdir. Hop, eger ýük daňyp başga bir ýere gitmek dogry däl bolsa, onda ylmy okamadan üçin gitmeli däl bolýar. Jahatdan üçin-de gitmeli däl bolýar. Ene-ataň zyýaratyndan üçin gitmeli däl bolýar. Dost-ýaryny görmeden üçin-de gitmeli däl bolýar diýip şeýdip jogap beripdirler. Elbetde bir zat diýen bolýar ştada. Dört mezhep şeý diýýär diýemde, bäzen teferrudat bar. Hanefi mezhebiň özi-de bäzen ulamalar şoňa gaýyl bolup durlar. Muňa oňa näme diýilýär? Teferrut diýilýär-de. Ýagny bir öz bir eden hataý e, tahkyky. Ony ehtiramyň kenara goýulýar, ony dört mezhebiň adyna salynmaýar ýagny. 44-nji sefesinde Ony men kitapda näme haýat hukukdan okypdym bilýäňmi? Hop 50 ýyldan agrak paýlanan kitapda. Geçen jelsede aýtdym ki, o şu wagt nämä gerek şu kitaby aýtmaklyk? Gürrüň şuň üstüne şuň tohmy, wahhabiýetiň tohmy, mezhebe durmaklygyň tohmy, şu gomrahyň ýoluna çykmaklygyň tohmy şo wagt ekilipdir Türkmenistanda. Ki şular şu günki günde heniz-de şo tohmy gögertjek bolup başlanok epýärler. O zaman ýene dost dimdik, dost dogruja getirýän şu kitap paýlapdyrlar. Türkmen ulama adamyň garşysyna durup bar näme nämeni bilipdirler. Emma bu soňram görüpdirler ol eke ýok. Muny. Pagş edip boljak däl. He, pagş edip boljak däl. Milletiň kellesine kän geljek däl. Ýuwaş-ýuwaşdan girmesek boljak ýa diýip, şular näme, näme etdirler bilýäňmi? Şular Hanefi mezhebiň donunda şeýle bir ýol oýnap berdiler şu wagt. Hanefi mezhebiň donunda. Men hemmesi diýip aýdamok bilýäňmi? Hani paman şol Aga Mehdiň şo bakalar ne ulamalaryň nagadyr Hanefi mezhep. Çyndan Hanefi mezhep. Köpüsi Hanefi mezhep bilýäňmi? Emma belli-bellisi bar Hanefi mezhep men diýip, şuny ýaly gatar paýlap kesip berdi. Biri näme näme eken 44-nji sene. Wannel mukallid tagliden. Bir adam iki taglid etýär diýär-de. Biz şu dört mezhep bar-da. Dört mezhebiň şu bar ahim älem jahanda musulmançylyk bolsa şuň ýüzden 95-si mukallid. Mezhebe paýbent-da. Mezhebiň nämeni bilýär? Bu näme diýär? Wannel mukallid. Taglid etýän adam diýär. Tagliden a'ma ba'idun anil hak diýipdir. Ol adam kör diýipdir. Haky görmeklikden daş diýipdir, wal-huda hedaýatdan daş diýipdir. We ekseru ehli haziz zaman şu zamanyň köp adamlar mukallidun, mukallid şola diýýär, illa men şalla, meger bir adam Hudaý towfyk beripdir diýýär-de. Ýöne şu mezhepden çykan adamlar hedaýatda bolýar. O näme diýdi bolýar şuny bilýäňmi? Dört mezhebiň ulamalary, şunuň mukallidleri bütin älem jahanda ýüze 95-i mukallid-da. Mezhebe paýbent da şolar. Mezhebinde durýarlar. Şolar näme etdi? Nälekem bolsa, a'ma kör ola diýýär. Ba'idun anil hak diýýär. Hakykatdan daş ola. Wal huda hidaýatdan daş diýýär. Şu wagtda şeýle-de. Şu wagtda eýnen şu gürrüň bar. Hiç bir parhlary ýok. Sen şu gün şonuň ýanyna bir mezhebe durmaly diýseň, mana ola kom bir barahym, emma da ot basylýan ýaly. 47-nji sefesinde Hada ma kana aleyhi selef fela yuawwalun diýipdir. Bu bir bähsi syfat bar-da, Allah tebarek we taala syfaty bar, aýat muteşabihat bar, bähsi esma syfat bar. Şu bähs bir agrak bähs bu taýdan beter çuňňurlaşdyrmajak bolýan. Asl ehli we jemaatyň akydasy bähsi syfatda, aýat mutşabihatda tefwiz Hudaý Taalaň özüne tabşyrylýar. Allah Taala näme diýen bolsa şoň aýtýar-da biz iman getirýäs. Tümmestewa alal arşy biziň imanymyz bar. Şoňa meňzeş bar, hem ýet bolsun, wej bolsun, nefs bolsun, Allah Taala öz hakyna her näme gelen bolsa, biz şoň hemmesine imanymyz bar, Allah Taala şu öz aýtşy ýalak. Biz oňa mana-da bermeýäs, oňa bar hem başga bir keýfiýet-de gaýyl bolmaýas. Edatyna terjime et diýerler, esl ehli wal jemaatda bähsi aýat mutşabahatda we syfatynda tefwiz, Hudaýa tabşyr diýýär. Ýa Allah näme diýen bolsaň, biz şoňa imanymyz bar diýip aýdylýar. Bäzen bolupdyr selefde, sahabalaryň içinde az bolupdyr, bena bir zarurat te'wil edipdirler. Soňky mutaahhirlerde musulmançylykda bir şubuhat zatlar känelenden te'wil bena bir zarurat känelipdir. Onuň bu näme etýär? Bula diýär, te'wil etmek küllen dogry däl diýär. We diňe şularyň gürrüňi däl. Şu günde türkmen il arasynda şular bilen gelip beren adamlar eýnen şu zatlary etýärler. Ki te'wil küllen etmeli diýen mana hem şu suratynda şular duýgyny orta salypdyrlar. Ki men ol wagtlarda bar ahim şol öz ýarlaryna men gürrüň etdim da bilýän. Ki şu bir bende ki şulaň bar ahim bir mollalar bir mollalar bar şulaň. Ol awal bir Haýrabatda okaýardy. Soňra hafa geçdi. Soňra dogşy aga Mehdiň men şo mukallidi diýen adam hüjretine gelip gondy. Näme etse gowy bilýäňmi? Küllen Fezail Amalyň aleyhine kitap, Fezail Sadakatyň aleyhine kitap, Ulamaý Belüstanyň aleyhine kitap. Tamam kitap ýazman durdular. O da öz ýazan ki bilýän, ony ýerine ýazyp beripdirler. Hatda men öz kitabym sen kitap, adyň tutup, zat edip, Hanefi halis biz, bula falan, bula falan küllen gumrahyda karar berdi millet bilýäň. Ona bir wagtda men şoň öýüne baramda, şu bähsi sypatyň üstüne gürrüň boldy. Küllen täwil etmek dogry däl diýýär. Küllen täwil etmek dogry däl diýýär. Men bir aýat okudan 56-njy aýat sureýe Zomerden kök etdim şoňa. Sure Zomerden ýa Zohrufdan kök etdim. Şonda men şuňa sen näme diýýäň diýende, täwil üstady bolmasa bolmar, an tekule nefsu ýa hasrata ala ma farrattu fi jembillah, fi jembillah Allaň gapdalynda, Allah tarapy gapdal ýok. Leýse kemislihi şeý, we lem ýekun lehu kufu, Hudaý tarapy jismi ýok, manandy ýok, hemtasy ýok. Fi jembillah Allaň gapdalynda diýdigiň näme diýdigi şuň? Şuny täwil etmeseň başga näme mana berjek diýende, Ýok, muny täwil etmek bolmazmy diýen, men getir diýdim otam. Soňra kompýuter bar, şony tapyp berdim-de özüne. Fi jembilläni fi ta'atilla täwil edipdirler. O şonda geň galyp biziň selefimiz näce bilmepdir diýdi. Men siziň selefiligiňizi kän zady bilmeýär men diýdim. Ýazyp beripdirler eline, hyýal etýär dogrumyka diýip. Onsoň şo däli ýaňkyda biri, şo biri. Indiki hatarly ýer şu kitapda 54-nji sefesinde El muslimun we muhalifatum lil islam diýipdir. Musulmanlaň we şu musulmanlaň yslama külen ters durmaklygy diýe. Näme näme diýe, akydada diýe. Soram diýe, mezhabi fykhyda diýe. Soram da sofçylykda diýe. Üç ýerde şu musulmanlar küllen diýe yslama ters durupdyrlar diýe. Ne ýapalym hamana? Febel akaid diýe. Akydada musulmanlaryň ters durmaklygy näme diýe? Eş'eri diýe. Maturidi diýe. Sünni diýe. Hop, eger sünni Kurana musulmançylyga ters bolsa, onda musulmançylyk näme onda? Eş'eri Maturidi ki külli ehli ol jemaat ýüzden 90 bäşi Eş'eri Maturidi mebna bilen barahym ýaşap gezip ýerler. Hop, eger şol yslama ters bolsa, onda musulmançylyk näme onda? Musulmançylyk nirde bolmaly onda? Musulmanlar nirde bolmaly onda? Hem şeýa şinýalak adamlar gyny hawa şu konu şeýle. Şu wagtda sen marahym men ol arda bir däne waga gürrüň berdim ahym. Ki falan ýerde maňa deň urda diýen ha. Deň urup jawan oglan öz bilýän ýarym ýal ylym ýok. Näme diýýäň sen hem men diýen nirde biz Hanefi mezhep dogry däl diýip aýtdyk diýe. Biz Hanefi mezhep dogry bilýäňmi? Dogry bilýäs biz diýe. Hom sen Imam Maturidi hakynda näme diýýäň diýen rahmetullahi aleyh. Men ony ýol ýitiren adam bilýän diýe. Bir jawan oglan eken ýarym ýa sawat dinisi ýok. Bir zaman ki haýyrly kuluny bar geçen adam külli ummat bolup barhyn şoň düzen düzgünine barhyn çukura tüýkürip barhyn Hanefi mezhebi gaýypdyrlar bir jawan oglan gelipdi barhyn şoňa näme diýdi ýol ýitiren adam diýe. Ýene çok bolýar näme diýene şular şu günki güni biziň aramyzda bar. Ýani şi 50 50 ýyl aňyrakda şu kitap paýlanypdyr. Şol kitap şo zamanda paýlanyp, şol Wahhabiýetiň tohumy biziň mantana seçipdir dämi? Häzir ony jawan oglanlar şo güne şu kesip ýa näme külen Maturidi dogry dä, Eş'eri dogry dä, külen Sünni dogry dä diýip durdy. Sonra näme diýen? Thumma lem yekun hada teferruq fil aqaid. Sonra diýen bu musulmanlaryň diýe yslama ters durmaklygy diýe, akydada hay kifaýet etmedi bular diýe. Akydada ters durdular diýe. Hop, Hatda teferruku fil mezahibül fykhy diýýär. Mezhabi fykhyda-da diýýär şu musulmanlar yslama muhalif etdiler. Näme näme el fykhy Şafii we Maliki we Hanbeli we Hanefi we. Hop, eger şu dört mezhep yslama ters bolsa, musulmançylyga ters bolsa, musulmançylyk näme onda? Musulmançylyk näme? Men geň galýan, orada oturyp aklym kabul edenak. Ne yaparım? Bir ahun, bir alym ki gelip şu zady musulmanlaryň hana paýlamaly. Bütin ýaýlak, ýokary jergenen, aşaky derýa. Hemmesi musulman. Hemmesi sünni. Hemmesi henefi. Hemmesi men sofi diýip dur. Hemmesi ýa maturidi diýip dur. Gelip bir adam, özi bir ýerden göçüp gelen adam gelip şu musulmanyň hana şeýle bir kitap paýlamaly. We barahym şu barahym agam men ýani aklym kabul edenak şuny ýani. Näce paýlamaly? Şuny her näce hellaj ýetýän ekenler men şuny dogry düşünip bilemak ýani. Ohm näme hawa hatta teferruk fil mezahib fıkhiye diye. Mezhab fıkhiye de İslam'a ters durdy. Sonra näme diye? Sümme ihtelef fi turuq sufiye diye. Sofçylykda da diye musulman sana ters durdy diye. Näme alaka mana? Man şadeliye diye, halwatiye diye, bir nakşbendiye diye. Ohm şu zatlar aýdy näme diye o da? Akidede musulmanlar Yslama ters diýdi. Mezhaby fykhyda ters diýdi. Topsuzda ters diýdi. Soňra näme diýýär? Wal mezhab we hadi turukus sufiýe, şu topsuz tarygalar, wal mezahibul fykhyýe, mez fykhy mezhablar ýumbiduha al islamu diýipdir. Yslam şuny oklap goýberýär diýýär. Yslam bulardan külen bidar diýipdir. We la ýa'rifa, yslam bular külen tanymaýar diýýär. Hop eger yslam şu dört mezhebi tanymaýan bolsa, yslam näme bilen tanymaly? Yslam eger Eşeri, Maturidi, Sünni bilen tanylmaýan bolsa, Yslam näme bilen tanylmaly? Onda Yslam nirde onda? Ne yapalım Yslama sen tanylmaly? Ne yapalım iman getirmeli onda? Ve kad berrallahu rasulahu diye. Allah Teala diýer pygamberini diýer küllen zatlardan diýer bizarlygyny elan etdi diýer da. Ki şeýle bir zat diýer küllen dogry däl diýip. O şoňa men musulman doganym ýa çok goýanym şu kitaby dördünji noktasynda inäne kim 108-nji sefesinde de bar ahim Ebu Hasan Eşiri rahmetullahi aleyh ki Ehl-i sünnetde bir bir mezahibi kelamide bir ulaka bir tanylýan ulamala şu küllen cehmiye küllen ehl-i sünnetden dä diýip dur bilýärmi? Ondan şu taýdan näçe bolýanym men şu kitabyň içindäki zatlar agzap bir benden gewni degmek ýa bir bir adamyň abraýyny almak ýa bir zat etmek niýetimde ýok. Belki bir wagyýeti ki şuly ýani men mejbur etdiler şu zatlary aýtmaklyga. Ýok hem şu wagt men şu gürrüňlerden bar ahim şu irden habarym bar men. 20 ýyla golaý bäri men şu kitapdan habarym bar. 20 ýyla golaý bäri şol içindäki biz içindäkiler şolaryň agzyndan doly eşidip gezip ýaz. Aý dogrulanardaýt, aý dogrulanardaýt, aý ýuwaş-ýuwaş bolardaýt. Ýoga bile bara-bara gaýtam baram güjürgedip Hudaý saklasyn bar ahim diý, Hanefi mezhebiň donuny geýip, il arasynda öz Hanefi mezhebi kökezip, şuňa muny ters zatlar bar ahim iliň arasynda ýoňaç çukur kesip ýerler. Ýanda dos oglanlaryň biri bar-da. Dos oglanlaryň biri şada omçalla okaýardy. Omçaldan çykyp mejbur bolup başga bir ýere barypdyr bilýäňmi? Şo baran ýer şulardan. Ulukumun ala basgy diýýär. Mezhebe sen dursaň kep gürrüň ýok-da. Çünki mezhebe duran hemme mesaýyl sen bilen ters durýarlar. O sen ne beýle bolýaň sen? Men mejbur bolup bardym diýýär. Mejbur bolup bardym diýýär. Işimiz fakat behs diýýär. Ne täwili kabul etýär, ne mezhebi kabul etýär, ne talak salasan kabul etýär, ýene bir zat kabul etýär. Tamam diýip borum diýýär. Ala basgy diýýär. Ne kadar biderek bir elli nämeje taýýarlyjak bolup duran aşy goýup-da barahym özi aş bişirmäge ünüşip gezip adamlar. Bir aşpez barda, hemme zat teýýar, hemme zat bilýär. Seňki aş bişirmäň ugruny bileňak, näme manasy aş bişirjek bolmaklygyň? Ýa şepbik edersiň, ýa diri edersiň-de, şeý birden biri bolar. Öz içiňde agyrar, milletiň içine agyrdarsyň-da. Teýýarlaja aç daşy mezhep diýip duran zatlar bilýäňmi? Bolsam şu taýdan inşallah taala Allah towfyk bersin. We bir-de şu gürrüňler agzalanda ýene bir gün aýtlaýarlar-da, ölen adama-da rehmet edenak bolar diýýär. Haman şol indi 50 ýyl agzap paýlanypdyr-da. Ölen adama rehmet edenak bolar. Meger siz ölen adama rehmet edýäňizmi? Şuly ölen adama rehmet edýär, meger Eşeri rahmetullah ölmäpdirmi? Maturidi rahmetullah ölmäpdirmi? Indi Eşeri Maturidi rahmetullahyň bir ummat düşüp gelip ýa siziň ýanynda bir soň bir palança adamyňyz bar, hi? Täze bir adyny tutamzak ahym. Täze onda ýagşa ýorup yzyndan da jobran edipdir diýip aýtýar, bilýäňmi? Gawy şägirtleri tälim beripdir diýip aýtýar ahym. Şeýdä. Bizki ýagşydan ýagşa ýorjak bolup başymyzdaky. Eger ölä rehmet etmeli bolsa, şular ölä rehmet diýerler. Külli ummata rehmet eden akla. Mowlana Elýasyň adyny tutup, Eşref Itan rahmetullahyň adyny tutup, ýene bir dagyň ady külli Hanefi mezhebe garşy durup şonuň ýekan-ýekan adyny tutup, Mowlana Mehmet Omar Serbay rahmetullahyň adyny tutup, bilýäňmi? Ulakan-ulakanlaryň adyny tutup, agzyndan geleni aýdyp kesip ýärler. Biz indi geldik palança ýyldan soňram, gelipdi barahym öz ussatlarynyň barahym adyny tutduk. Täze onda ýaňkaýşym ýaly ýagşydan ýagşa ýorup aýdanymyzda, bular diýýär, ölä-de rehmet edenok bu diýýär, pygamber diýýär, ölüňiz diýýär, gawy adyny tutuň diýipdir diýýär-de. Bize gerek galanda halal işlet diýerler. Ardyndan gelen kep aýtýarlar biziň mana ülkeden ulamalarymyz zatlarymyz ki bir ummat yzyna olan yzyna çykyp diýär. Bulan ki yzyna bar kimi edafa adam ýok. Ne kadar adamlar şular öyle muktedat bilip diýär, başlyk bilip diýär, şular nämeliginden habary ýok. Näme aňyrsynda näme barlygyndan habary ýok, bilýäňmi? Şu Kuran sünnet, Kuran sünnet şuaryny alanyp, şular yzyna çykyp diýärler gynansak. Hudym inşallah towfik berse, indiki jelese Şol Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň bütin türkmen sähra iline hataşy öz baka ulamalaryna has beren bir nesihaty bar. Şony inşallah biraz şoň hakynda gürrüň berip şony goýup beresim gelýär. Ki wagyn hak aýdypdyr şol ussat. Şoň aýdan gürrüňini inşallah bir çetini aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.